Şuň bilen gowy degşeýin-le. Özem mydama degşip ýörsün. Aşyr däde! Haý, Aşyr däde! Aşyr däde! Ependi aga, Aşyr däde öýde ýokdur. Ýok. Ýok. Öýde ýokmy? Hawa. A özi ýaň barsyn diýipdir welin bara oglanlar bardy welin. Ýok, barsyn diýer, diýendir ol öýde ýok-da. Ýöne şu siziň geljegiňizi bilen bolsa şeýle begenerdi-dä. Şeýlemi? Hä. Şeýledir, şeýledir. Ine siz geldiňiz indi özüniň ýoklugy üçin hem şeýle gynanar indi. Şeýlemi? Hawa. Aý, waý, waý. Bilýäň-ä Aşyr nähili myhmansöýer-ä? Hawa ýeňňe, bilýän, bilýän ýeňňe. Ýeňňe, Ha. ýöne indi bar-a bu Aşyr däde gelse aýtsana. Näme diýip? Ha bir ýerik gitjek bolsa bar-a. Hawa. O kellesinem alyp gitsin, bormy? Bor, bor, aýdaýaryn, bolýa. Haý, Aşyr däde. Ependi aga! How, how! Aý, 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 oýun edýäň-aý, Aşyr däde, oýun edýäň-aý. Ependi aga, mydama özüň oýun edip ýörmeli-dä, bizem bir bir gün degişeli ahyryn. Aý, tüweleme, sag bol, sag bol. Ýör, ýör, öýe gireli, Ependi aga. Ýör, ýör, ýör. Myhmanym bol, myhmanym bol. Aý, sag bol, sag bol, gel hany. Hawa, gel. Aý, degişgen bolupsyň sen. Aý, siz öwredýäňiz-dä ony, Ependi aga. Geçiň, Ependi aga. Aşyr däde, giriň. Ýok, sizdendir. Ýör onda, Ependi aga, ýör. Ýör. Geliberiň, ana, indi hal-ahwal soraşaýaly. Essalawmaleýkim, Ependi aga. Waleýkim essalam. Gowumy Aşyr aga? Hudaýa şükür, gowumy özüňizem? Hä, çaga-çuga. Hudaýa şükür. Oglan-uşak. Hudaýa şükür. Goňşy-golam. Hudaýa şükür. Iýlen-çalan. Hudaýa şükür. Mal-gara. Hudaýa şükür. Haý, tüweleme. Özüňizem gowumy? Hudaýa şükür. Oglan-uşak. Hudaýa şükür. Goňşy-golam. Hudaýa şükür. Garyndaşlar. Hudaýa şükür. Oba-gara. Hudaýa şükür. Mal-gara. Hudaýa şükür. Geçiň oturyň. Haý, oturaly, oturaly Aşyr däde, oturaly. Ýa, bismilla. Hawa. Bu gün bir bir görüşäýeli, didarlaşaýeli. Hawa, oňarypsyň Aşyr däde, oňarypsyň. Bu gezek nahara çagyrdym men sizi ýene. Şeýlemi? Geçen gezek nahar siz bişirip berdiňiz-ä. Hawa, geçen gezek bişirip berdim, ol bir geçen gezek ol dostum diýdiň-ä bir aşpez. Aşpez. Hawa, düşünmedim-le oňa men. Men aşpez diýýä, özem bar-a how, ýöne o gerekkä, bu gerekkä. Nähili aşpezkä? O bar-a, Ependi aga, aşpez däl eken. Hä. Aşpyz eken ol. Hiç zat bilenok. Şol ýaly-la ol. Aý, ol, a palawa soganam gerekkä diýip otyr. Waý. Menem ynanyp otyryn, men hiç zada başym çykanok-da. Hawa. Käşirem gerekkä. Käşirem gerekkä diýip. Soganam gerek geldi. Hawa, ol sogan diýýä gapdalyndan Nan bilen iýäýer. Işdä açylýar. Aý, aý bir aşpez diýseň aşpez eken ol. Ependi aga. Hä, aşy Bu gezek keýwany Atasöýünden dolanyp geldi. Hä, tüweleme. Indi süýji nahar bişirip berjek diýýär. Tüweleme. Hawa. Işdäňiz barmy? Aşyr däde, şo ýeke-täk mende şo bar-da. Işdä bar. Hawa. Gaty gowy-da Ependi aga. Ýeke-täk işdä bar, hawa. Boldy, boldy. Ana, ana Salam älik Ependi aga. Hä, salowmalikim ýeňňe. Salam Ependi aga, gurgunmysyňyz? Gurgunçylykmy? Gurgun. Öý çörler. Gurgun, gurgunmy özüňizem? Şükür, şükür. Keýwany, Haw. bi Ependi agamyza ýeke-täk işdäm bar diýýär meň. Ýeke-täk diýýär. Hawa, hawa. Hawa. Bir işdäm bar diýýär meň. Onda bi Palaw bişireýinmi ýa çekdirme bişireýinmi? Ependi aga, aýda görüň, palaw bişirsinmi ýa çekdirme? Çekdirme. Neme ol ýeňňe? Hä. Bi gazanyňyz ýekejemi Aşyr däde? Ýok, gazan ikidir. Iki. Gazan Ikimi? ikidir Ependi aga. Aý onda ikisinem bişirip goýberiň. Boldy keýwany ikisinem bişirýäň onda. Hem çekdirme hem palaw. Hem palaw boldy. Bolýa bolýa. Ha boldy. Aý Bolýa, tüweleme gitdim onda. tüweleme. O çaýam getireweri çaýy. Bolýa. Gök çaý, Gyzgynjak gök çaý, gyzgynjak çaý. Ha gyzgyn gök çaý. Gök çaý hawa. Çaý içeli. Hä, Ependi aga. Hawa. Aý bir salamlaşaly hemem bir gümür-ýamyr edeli. Bir degişeli, bir duz tagam dadaly diýip çagyrdyk-da sizi. Goňşularam çagyrdym, häzir olaram gelerler. Tüweleme, oňarypsyň, oňaryp. Myhmançylyk-da bi, Hawa, birek-birek bilen. Şu myhmançylyk diýende bir zat ýadyma düşdi, Ependi aga. Aýtsana. Biri dostunyňka myhmançylyga barypdyr diýýär. Hä. Hawa. Aý onuň näme myhmanyňky bir gün bor, bir iki gün bor, bir üç gün bor. Bir aý dagy myhman bolaýypdyr diýýär-de. Bäh! Bu go dostam näme hemme işini taşlap diňe şoň ugrunda. Irden nahar, günortan nahar, agşam nahar. Irden nahar, günortan nahar, agşam nahar. Irden nahar, günortan nahar, agşam nahar. Halys ýöne dostuna bizar bolup. Özem söwer dosty ol. Bäh! Awurdan onuň ýaňky myhman dosty irden turupdyr-da, Aý, dost, sag bol-aý. Tüweleme hezil berdiň bir bir aý ýaly sende dynç aldym. Aý öýe-de bir görüneýin diýipdir-de. Hä. Öýdäkiler soraýan bolaýmasyn, gözleýän bolaýmasyn, bir aýda bolup çyk gaýdyrma diýipdir-de. Hä. Aý onnoň eýleki dostam, aý bor dostum näme, gitjek bolsaň näme, gitjegi saklamaly däl, gitjek bolýan näme. saklamaly däl diýip ugradýar-da muny. Hä. Aý onnoň ýaňky ikisi ýol bilen barýarka onnoň gidip barýan eken, ony aňyrdan onnoň ulag gelýän eken-de. Hä. Şu ulaga münüp gitmeli-dä bi. Onnoň diýipdir ýaňky dosty, myhman dosty. Aý dostum, ýene bir bir göwnüm bir kun bir Sizde myhman bolaýsam diýip, eý, göwnüň ýalan sözläpdir. Mün derrew ulaga diýip ýaňky ugradypdyr diýýär-de. Gör, şon ýaly bizar myhmanlaram bolýar. Hä, gitme. Ýöne myhmanyň bizary ýok. Hawa. Myhmançylyk diýýärler muňa. Hä, dogry aýdýaň. Aşyr däde, menem bir myhman barada bir degişme aýdyp bereýinmi saňa? Hawa. Bir myhman bolupdyr diýýär, biri. Hawa, hawa. Hawa. Öýüne myhman bolupdyr. Hawa. Aý, onsoň bulam bara otyr diýýär. Aha. Indi agşam ara a, bulut gelipdir-de, aý, ýagyş ýagjak bolup ugrapdyr-da, ýagyn boljak diýýär. Aha. Onsoň A bi öý eýeleri myhmana aýdypdyr, A siz diýipdir, myhman ýagyşam ýagjak bolup dur, ýatyp gidäýiň diýipdir. A myhmanam bor diýipdir-de, men bir daş çykyp geleýin diýip çykypdyr. Aý, ilki agşam diýýä-de. Hawa. Çykypdyr-da, hiç myhman gelenok diýýä indi. Aha. Beh, bi myhmanymyz häzir bir daş çykyp geleýin diýip gitdi-de, hop, gelenok-la diýip öý eýeleri. Biynjalyk bolup daşardan gözläp ugrapdyrlar. Aha. A daşarda hiç ýerde ýok diýýä myhman. Hawa. Aý, bi ýagyş ýagjak bolup dur diýdik, ol bi çykyp gitdi, häzir gelýän diýip, hiç ýerden tapdyranok diýýär ol indi. Aha. A bi öý eýeleri ýaňkylar aýlanyp, bu agyllaň içine çenli, aý, bu obaň ilersini, gaýrasyny, depesini, düzüni goýman aýlandylar diýýär. Uzak gije gözläp, Ýok, ýok. Ýok myhman diýýär. We. Aý, daň atyberdi, ýagyşam ýagyp dur, ol myhman gapydan girdi diýýär. Hawa. Aý, myhman, nätdiň? A bir ýatyp gidäý diýdik ilki agşam welin, bor ýataýaryn diýip çykyp gitdiň-de, hiý, bir gelmediň-de, nirä gidip geldiň diýse, aý, şo ýatyp gidäý diýdiňiz welin, şony öýe baryp aýdyp gaýtdym-la diýýär. Ana, gör, başga-da kän şuny ýaly degişme. Ana, ana keýwan hem geldi. Ha, Gör, geldi, haý, nahar ana, tüweleme, bal ýaly tüweleme. bolandyr. Hany getiren Nesip eden. keýwany, nesip edenden. Hany getiren. Ana. Ine bular çörek. al. Hawa, hawa, hawa. Ana. Ine Ine. bulam. Ine. Ana. Irden bir mal öldürdük-dä. Tüweleme, tüweleme. Nesip etsin. Hawa, işdäňiz açyk bolsun. Haý, sag bol. Ha, sag Men bol. çaý, çaýyň ugruna çykaýyn. Sag bol ýeňňe. Çaý derrew geçir. Bolýa, Getir. bolýa. Sag bol ýeňňe, Taňry ýalkasyn. Ha, al, Al Asyl däde onda. Hany onda, Bissimillarahmanrahym. Bä, munça iýdib-ä bilindi. Palow, çekdirme. Bäh, şu wagt indi bir gawun bilen garpyzam bolaýsa, iýeniňi sildirmäne. Asyl däde. How. Onsoň bi Gawun bilen garpyzy iýemizden soň. Hawa. Ha, nirde ýatarys? Heý, pella. Düşündim, düşündim. Haý, Aşyr däde, bi seň dümäň bar-a. Dümäm bar-a meň. Hawa. Ha boldy. Hawa. Şu düme barýas häzir düme. Şu ýerde iýýäs. Şu ýerde ýatyp dynç alýas. Ha boldy. Aý boldy. Ýör onda düme gideli. Ýör düme gideli. Ýör düme gideli. Ýör. Aý bunyňam gowy maslahat boldy. Wiý, ependi, düme barýas onda. Ýör düme.